Salam mehriban adamlar. Bu gezek sırlı tutan yine de bir bolan wakany size taýýarladyk. Bu bolan wakamyzda 1 milliarderin Läljek gyzynyň çyn ýörekden söýen bir oglany onuň garyplygy üçin nähili kemsizdendigini we bir näçe ýylyň soň tötänen garşylaşmada olaň ikisi üçin hem garaşylmadyk bolan bir wakany size görüňermekçi. Onna basmyrak soňuna ýetmek üçin waka başlaýan. Tom Rachel'a duşan wagty 20 ýaşyndady. Ýaş et şol wagtlar Rachel'in kakasynyň ofisinde arasaraýjy bolup işleýärdi. Ol iş onuň durmuşyndaky ilkinji iş bolupdy. Tom ol işleýän ýerinde Rachel görüp oňa aşyk bolýar. Olandan gözlerini atmaýardy. Ve Tom şol günden başlap Rachel'in gulaşmanasyny işlär. Ýöne Rachel oňa hiç ýylada dönüp Tom Rachel'a garşy päk we durs aratnaşyk bolmagy çalışýar. Günlerde bir gün Tom Rachel'a onu nähil gowurýandygyny aýtmakçy bolýar. Ýöne haçanda Tom öz duýgularyny Rachel'a beýan edende Rachel onuň üstünden gülüp onuň sözüni almaýar. Rachel Tom'a şeýle agyr sözler diýär. Men günne seniň bir aýdy gazanyp bilýän aýlygyny soýan. Sen näde pikir edip bilin men seni alakyň sözüni alar diýip. Men seni hiç wagtym gowurmaýan we men pikir edip görmedi. Bar özüň alakyny gözläber diýip aýtdyar. Özüm men kakam ofisine hem ýok bolýar. Rachel bu sözler ölen gyýyryp aýtyp döwelin, onu ofisde oturan hem işgärler işleýär. Rachel Tom'y şeýle maskaralap goýberýär. Tom bu bolanlar çytap bilmän ofisten alyp çykaýtdyar. Soňundan Tom'y hiç kim otayda görmeýär. Aýlar günler aýlanyp durdy. We şeýdem 10 ýyl geçen soň Tom bilen Rachel tötänen bir eşik dukanyna gawatlaşýarlar. Olaň hersi bir gyradan ýörep gelýärler, birden ýüz-ýüze gawat gelýärler. Olaň ikisiň bir-birlerini görüp giňalýarlar. Rachel Tom'y bir göründe tanap, oňa salam berip ýagdaýlaryny soraýar. We ýol ýene-de men ören bir akylly adamy durmuşa çykdym. Ol işinde her aýda $10,000 pul gazanýar. We sen heýwer ömrüň dowamyny şoň onuň bir birini gazanyp bildiňmi diýip soraýar. Tom'a söýen gyzynyň bu sözlerini eşitmek ören agyr düşýär. Ol hiç jogap bermeden durýar. Soňra aňardan Rachel'in adamsy Carter onuň ýanyna gelýär we ol Tom'y görüp onu tanap mulaýymlyklanyny salamlaşýar. Carter Tom'a "Eýem siz men aýal bilen tanışypsyňyz diýen" diýip Tom'a bärde görendüňe şatdygyny aýtýar. Tom hem mulaýymlyk bilen hiç sat bolmadyk ýaly özüni alyp baryp "Men hem ýene-de siz bärde görenme şat" diýär. Soňra Carter aýalyna seredip "Edidim, bu meniň başlygym tanış ol. Ol men şumat işläp beren proýektimiň menedjeri bolup işleýär" diýär. Rachel aýdan sözüni öğrengen galýar we näme diýjegini bilmeýär. Şol wagt hem Tom ýylgyryp "Men biraz howlukkan, barmaly ýerlem bar" diýip otaýdan gaýtdyar. Olaň ikisi hem Tom'yň ýygynyň seredip duruşlaryna Rachel gen galmakdan ýa özüni gelip bilmän galýar. Rachel öz adamsynyň "Hakykatdan hem ol seniň başlygyňmy?" diýip soraýar. Adams hem "Hawa diýdim, ol meniň başlygym. Ol ören sadydan gowy adam. Emma durmuş oňa ýaşlykdan biraz ýogdurak garapdyr. Ol bize onuň halan gyzy, onuň sözüni almandygyny we onuň garyplygy üçin onu ören maskaralandygyny aýtdy" diýär. Soňundan Tom hem bu bolandaklary jan ýanyp, çyny bilen giýjegini diýişläp başlapdyr. Onuň agyr dähmetiniň esasynda ol basymdan üstünlik gazanýar. Ol indi her ýylda $1,000,000 pul gazanýar. Emma iň gynanýan ýeri ol intägem öýlenmän ýeke ýaşaýar. Onuň söýen gyzy onuň ýüregine şeýle agyr ýara salyp durwelin, ol indi başga bir halaty hem gelenok. Gözüne getir Tom'yň söýen gyzy onuň sözüni alan bolsa, onuň durmuşy nähil gowy bolardy diýip Carter sözüni soňlaýar. Rachel bu sözleri işlenden soň göz ýaşlaryny saklap bilmeýär. Ol şol gün bütün durmuş boýunça gerek sapan edilipdi. Dostlar, bu bolan wakamyzda biz Tom'yň ýeki özüniň jan ýanyny goldaw nähil üstünlik kazanandygyny gördük. We ýene-de ony
Eger-de Rachel onuň sözüni alyp kyn günlerinde onu gollap duran bolsa, Tomyň nähil derejelere ýetjekdigini hem gözüne getirip görüň. Şeýlelikde wideomyzyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.